bolmagyny arzuw edýän bir haltynkyna paritsa. Awa täzeli näme dostlar, dostlar köp bolsun. Awa täzeli arşasy ýaly, täzeli arşasynyň owadan bolşy ýaly, täzeli medem owadan bolsun, owadan günler bagly pursatlar bilen geçsin. Awa günler Hudaýa şükür özüňiz nähili işleýäňiz sagaman. Bizem öýde şular ýaly täzeli arşasyny dedik şeylere görmüşde. Başta boyun bilenden ne bärde de sowatlar. Sipa sowatlar da. İçgisiya okutudan 0.38 ekrandan hem garam ýagyp dur. Awa täzeliň öň süresi awa dostlar bilen, agdalar bilen söhbetdeş, gürrüňdeş bolaýyndydım. Näme soraglaryňyz bar bolsa berip bilýäňiz. Ya goşgy dinläsiňiz gelse, awa baýsy dinläsiňiz gelse, arkaýyn dinläp bilýäňiz. Esip bolsa täzeli de täze wizalanmaz goşgylar diýdi. Hemem nesip bolsa gysgaça gaýdaýyn bir gysgaçyk film awa hödürlemekçisi de gowunuňyza ýaratyp umyd edýän. Her kim Kevin näler Keviniň bu ýyl awa täze öz uly ýaşdaky artistler bilen täze seriýasy çykýar. Benkiler bolsa Kevin düşürýärdi. Şo başagy bolşup ýörler. Ay gara meňe özüm şo täzeräk bir film döretmek isleýän. Birinji film bolar nesip bolsa. Awa tede hödürler. Bizden baha berersiňiz. Gara internet üçin, internet agdalarymyz üçin bir gysgaça sowgat bolar diýip ananyrasym gelýär. Efir üçinem düşdüm, ýöne özüm internet üçinem bir rolik düşürmek isleýän. Rolikden kinoda gysga film ýöne. Emne pramaha edip çykdym. Onda näme salam bermek qadimesinler, hemmek şey ýene bir salam giýişýärşi, täze goşulýan agdalar üçin. Alhamçyk näle bratulya. O meten ýaşmaya daýla. Idel efirin qaşa täzeli günleri giderler. Ýa-moş onuň öňüräki başlama mümkin. Efirde bakışdyp bir kino düşdüm. Ol ýöne tema söýgü barada. Mene täzeli bagşlandylanna. Şular ýaly. Goşgaýdyp beräýin diýe. Nähili goşgaýdyp beräýin. Bizim aramızda Murat Amanoğlu, Fırat kardeş alıp barjağı alamadan bir hem aramızda. Türkmene vateli eliminde ovalar sağlaşanı atlı acayip gepleşigin alıp barjası eyyeti deysen o mola. Amcanım sağ olsun. Ayaz baba haklı diye. Ayaz baba gerisine aytıp beraymadı. Eşyada cigilerle yalar. Şolar ýalakka. Ne teril arçaty görüşmez ýaly. Her kimen bu wagt öňüne bedendir. Bida ilim soňy şuun medetik bara. Bega Dewhan bama aramada çıkıptıra. Yedi bolda kinonam şolar bilen işlemeli.
Goşuňyň baş reklama bilen başlaýar agam. Gel dostum, gel dostlar, siz bilen söhbet edeli. Nusga bolsun her kime dostluk edebi. Dostlugy ýol edýän adam dostudur. Dostlugy nol edýän ýene dostumdur. Käte yersiz yere gussa batýarsyň, tapan ok hiç öz-özüňe ýakyny. Şol pursatda görnenense ajaýyp ýürekdeş dostlaryň kaksa gapyny. Goý ol saňa dünýä bersin täzeden. Bar pursatlyk çyndan elen gyssyna. Görsem adamlary ýaşadyp görün. Diňe dostluk eken aslında. Andygan däl aw kimin içişek dostlar gerek. Dostlar gerek erkege. Siň syryň däl duşman syryny açjak dostlar gerek. Dostlar gerek erkege diýe. Elmedama gowy dostlarymyz köp bolsun, çağlar sag bolsun gowy dostlarym. Ýamanyň ýüzaňyryk bolsun diýende sebäbi biraç. Dost diýen zatdan yani gördük, tanak gördük. Durmuş bu ýöne dowam edýär. Yani her täzille öýkelerim ýazylmaly, günälerim geçilmeli. Ona da gowga bardylary ýene bir ýola hemmäňe de ýollaýan täzille hemme arzularyňyz hasyl bolsun. Täzil elbetde arzularyň hasyl bolýan bayramy. Şoň üçin näme arzu etseňiz täzille haýal etmän hemmejesi hasyl bolsun. Toýlarym köp bolsun. Toýlarda da biz bolaly jeýledän beňrada. Açanan bäri efire açyk göranda şuny açmagy makul bilip. Toýly Sapar Muradov gowmanyň ýaşymy? Nädýän goýan salam.